Ählinize salam dostlar. Bugün bomba täzelikler bilen bölümimizi başlaýar. Laýyk tesir hemişeki ýaly sizden garaşýan täzelikleri syptyrmazlyk üçin bolsa agza bolup izarlap bilersiňiz. Ozağa çekmän başlaýar. Gareth Bale ýene bir geze hemişeki ýaly şiket aldy. Bale her sezonyň başynda bir aýlyk travma alyp oýuny başlap bilmeýär. Häzirki kynçylyk bolsa Celta bilen La Liganyň şäherinde oýnanjak oýundan öň turnirowkada diskomfort duýup şiket aldy. Real Madrid'in lukmanları tarafından koyulan diagnoz boyunca oyunçunun oktyabr ayının 15'inden ön tutulmajagy aýdylýar. Manchester United Çempionlar Ligasında birinci oyunda Şvitsariyalı Young Boys'tan utuldy. Oyunda hatta Ronaldo da kömek edip bilmedi. Ýöne gol ursa da Ronaldo'nun golundan soň Manchester gow ataky etmäne derek toparyň gorawçysy Wan-Bissaka hem gyzyl kart alýar. Netijede oyunun sonunda Jesse Lingard'ın yanlışlığı esasında Angliyalı topar utulýar. Ronaldo bolsa bu ýagdaýa şey diýdi. Bizim garaşan netijemiz däl. Indiki oyunda ünsü taýyn görmesek bolanok diýip Twitter sahypasynda ýazdy. Barcelona Bavariýadan sensasiýa bolup 0-3 hasabyna öz öýünde yeňilýär. Bu ýagdaýda Barcelonany görmek gatyjan köýürler üçin agyr diýär. Men pikirimçe ýaş oýunçylaryň praktika alyp dünýä derejesine çykmak üçin indi diňe wagt gerek bolýar. Manchester City'nin treneri Pep Guardiola. Men düşünýän Manchester City ahir soňy Liga çempionu almaly. Eger şu mövsümde toparymyz Liga çempionu ýeňişse bolsa, meniň şadlygyň çägi bolmaz. City bolsa birinci oyunda Germaniýa Leipzig toparyny 6-3 hataby bilen utdy. Real Madrid'in hüjümçisi Karim Benzema Italiýa Inter topary bilen duşşak oýundan öň konferensiýada şey diýdi. Liga Çempionlar Ligasy iň esasy Ýewropanyň çempionaty. Biz hiç kimden utulmaz ve şu mövsümde kuwu galdyrar diýip umid etýän diýdi. Real Madrid grup D-nyň birinci oyunda mehmançylykda Inter toparyny 0-1 hataby bilen yeňdi. Chelsea toparynyň baş tälimçisi Tuchel. Biz öňünden bildik toparymyzy aňsat bolmajagyny. Sebäp Zenit Russiýanyň çempionu. Biz garşydaşymyzyň ýadamaklygyny garaşdyk. Azrak sabar etmeli boldy we netijede kazandyk. Juventus Çempionlar Ligasında Şweýçarly Malmö bilen duşdy. Duşukda Juventus 3-0 hasaby bilen utuş kazandy. Liverpool hüjümçisi Sadio Mane bilen şertnamasyny 2025-nji ýyla çenli uzatmakçy bolýar. Liga çempionu çäginde bolsa Liverpool bilen Milan duşdy. Oyun 3-2 Liverpool'un hasabyna oturdy. Lionel Messi ilkinji sapar Liga çempionunda PSG bilen Belgiýanyň Brugge diýen topary bilen duşuk geçirdi. Oyun 1-1 hasaby bilen gutardy. Entek Messi ikinji sapar PSG-nyň futbolkasynda çykyş edýänligini ýatladysym gelýär. Indiki oýunlarda owadan gollary bilen jan köýürlerini beňendirmegini arzu edýär. Oyunda bir ýakymsyz pursat Mbappe'niň şike salmagy. Olam çalt gowlaşyp gider diýip umid etýär. Çempionlar Ligasında täze mövsümiň ilkinji esasy oýunlary şular. Galanlarynyň netijesi ekranlaryňyzda. Gruplarda kim näçinji ýerde barýany hem ekranlaryňyzda. Dostlar, şu mövsümde Liga çempionunyň çempionu kim bolar siziň pikiriňizçe? Tesirde belli. Indi bolsa öňümüzdäki dinç günler Ýewropanyň güýçli çempionatlarynyň gyzykly oýunlarynyň sanawyny size görkezjek. Angliýanyň çempionatynda bazar gün boljak Chelsea Tottenham oýuny. Bundesligada iň bir gyzykly oýunlaryň biri Wolfsburg bilen Eintracht. Liga 1'de Fransa çempionatında gaty gyzykly oýunlaryň biri PSG bilen Lyon.
Hem de La Liga'da. La Liga'da bolsa Atletico Madrid bilen Atletico Bilbao oyunu hem de Real Madrid bilen Valencia oyunu. Dostlar, biz futbol täzelikleriniň 3-nji bölüminiň soňuna ýetip gelýäs. Futbol dünyasy kanalymyza kim nirden haýsy döwletden ýa şäherden izleýän bolsa tesirde belläm. Futbol jankyýarlarymyzyň ýurdumyzyň içinde känmi ýa-da daşary ýurtda kän? Görürs. Aktiwiňiz näçe gowy bolsa şonça da täzelikler çal gelip durar. Hem mäňiň janyňyz sag bolsun. Indiki bölümde görüşýänçe hoş, sag bolun.